Türkmenistanyň alternativ habarlaryň web sahypasyna berilen maglumatda daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryna bilim alýan türkmen studentleriniň tomusky din jalşa baran mahaly Howpsuzlyk gulunyň işgärleri tarapyndan ýörüýte söhbetdeşligi diýip soraga çagyrylýandygy we sorawda beýleki talyplar barada edil şuwulçy ýaly maglumat bermeginiň talap edilýändigini aýdylýar. Daşary ýurtlarda okaýan türkmen studentleriniň şeýle ýagdaýy her tomusky kanikulla we dürli saý sebäp bilen Türkmenistana baranna baştan geçirýändigini Azatlyk radiosy bilen habarlaşan dürli ýurtlarda okayan türkmen talyplary hem tasdikleýärler. Özüni aman diýip tanadyp bu temada Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan häzir Türkiýede aspiranturada okayan türkmen studentiniň aýtmagyna görä, ol we tanyş talyplary Türkmenistana her gedek baranna ýanky ýaly ýagdaýa duş gelýärler. Türkiýedäki türkmen talyplaryň arasynda görüýte ilçihana tarapyndan berlenen wekiller bar. Ýagny olar günnelik durmuşda we umumy ýaşaýyş jaýlaryna bolup geçen hadisalary komitete ýetirip durlar. Türkiýede okayanlar öz arasynda ilçihana tarapyndan görüýte berlenen talyp wekilleriniň kimdigini gowulýarlar we şoň üçin hem hemişe ähtiýaçly hereket edýärler. Men pikirime görä bu ýerde howpsuzlyk gulunyň işgärleri ýa studentleriň arasyndaky öz adamlaryna ýagny gönüläp aýtmaly bolsa, öz şuwulçylaryna ananmaýar ya da olaryň berýän maglumatlaryny başga studentlere tasdiklatmak isleýärler diýip student Aman Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Iň soňky edep Türkmenistana baryp gaýdamda da ýene çağırdylar meni ýerli howpsuzlyk edarasyna. Häzir bizi gyzyklandyrýan maglumatlary sorajak gölen çynyň aýt. Sebäbi biz barybir hemme zady bilýäs. Diňe sen patriot, watansewer bolup bolmanyňy synamak isleýär. Aňyrda kimler bilen gatnaşýan? Kwartirada bolýanmy ýa-da umumy ýaşaýyş jaýynda? Özüň ýaly türkmen talyplaryndan kimler tanaýan? We olaryň ýagdaýlary barada jikmejik maglumat beräsen. Talyplara sponsor bolýan ýurtlar, fondlar ýa jemgyýetler barmy? Daşary ýurtlardaky syýasy hareketler bilen araňyz nähili? Sosial mediadaky materiallar bilen gyzyklanýaňyzmy we tesvir ýazýaňyzmy? Talyplaryň ýaşaýyşy we Türkmenistanaky ýagdaýlar barada media maglumat berýän ýa-da şeýle habarlary tesvir ýazýan studentleri bilýänmi? Watanyňy, halkyňy söýýän bolsaň, bilýän maglumatlaryňy biziň bilen paýlaşmaly. Bolmasa maşgalaň Türkmenistanda nädip asuda ýaşap biler? Türkiýede okuwyny tamamlap gelende komitette işläp bilersiň diýdiler. Diýip türkmen talyby Aman Azatlyk radiosyna öz başynyň geçirenlerini gurrun berýär. Azatlyk radiosynyň habarçylaryna anonim görnüşde kommentariýa berýän Türkmenistanyň howpsuzlyk gulunyň käbir işgärleri bolsa, soraga diňe radikal din toparlar bilen iltejikli studentleriň çağırylýandygyny nytap, talyplardan başga uğurlarda maglumat almaga mätäçlik çekilmeýändigini öňe sürýärler. Azatlyk radiosy bilen habarlaşýan ýa-da redaksiýamyz bilen ýyzgiderli ýagdaýda hatalaşýan garaşsyz döwletleriň arkalaşygynyň we Ýewropa Birleşiginiň ýurtlaryna bilim alýan türkmen studentleri Türkmenistana maranlaryna howpsuzlyk gulunyň işgärleriniň gurrundaşlygyna çagyryp, beýleki studentler barada maglumat almak üçin dürli basyşlar bilen synanşyk edýändigini, şol ruwatyň özünde de bile işleşmek, ýagny şuwulçylyk teklibini hödürleýändigini tasdiklaýarlar.